Türkmenistan COVID-19 keseliniň bolmagy guman edilen hastalar üçin täze karantin zonalaryny döredýär. Häkimetler alyp barýan bu işler barada halka habar bermeýärler. Ýurtda keselin ýokdugyny eglan edýärler we bütün dünýä Saglyk Guramasy bilen gepleşip geçirýärler. Şol bir wagtda ilat medisina kömegini sorap keselhanalara ýüz tutmakdan howatýr edýär. Koronawirusyň ýokaşan bolmagy guman edilen hastalar üçin ýene bir karantin zolagy ýurdun gün ortasynda Mary vilayetinde döredildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary aýdýarlar. Marda Sakarçagy etrafyndaky ýokunç keseller hastahanasynda karantin zolagyny döretdiler. Keselhana hiç kim goý bermeýärler. Lokmanlar aladalanýarlar sebäbi taýýarlyk gowşak diýip Azatlyk radiosynyň bayramaldaky habarçysy 26-njy iýunda habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan öň Aşgabatda, Daşowda we Liwap vilayetinde karantin zolaklaryndaky ýagdaý barada habar berdi. Liwap vilayetindaky habarçymyz 24-nji iýunda Moskwada geçirilen harby parada gatnaşyp, soň ýurda gaýdyp gelen onlarça Türkmen harbiýetiniň häzirki wagtda Türkmenabadyň keselhanalarynda karantinde saklanýanlygyny habar berdi. 26-njy iýunda Azatlygyň çeşmeleri Moskwada bolup gaýdan 25 ofiseriň Türkmenabadyň ýokunç keseller hastahanasyna we ýene bir näçe etkiriň Türkmenabad şäher hastahanasyna yerleşdirilendigini anyklady. Azatlygyň çeşmeleri Goranmak ministri Begenç Gündoğduýewiň hem Türkmenabadda karantinde digini aýdýarlar, ýöne onuň yerleşýän ýerini anyklap bolmady. Türkmenistanda COVID-19 simptomly ýeti pnevmoniýa mewjalýar. Hususan da paýtagtyň hastahanalarynda hastalar köp bolup, olaryň arasynda saglyk işgärleri bar. Paýtagtyň keselhanalaryndaky bölümler, döwlet edaralary we gurulşok ýerleri karantina ýapylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylaryna we çeşmelerine görä bu ýagdaý COVID-19 bilen kesellenleriň anyklanmagy bilen baglanyşykly. Türkmenistanyň häkimetleri bu ýagdaýy kommentirlemýärler. Paýtagtyň we vilayetleriň saglygy saklaýyş edaralarynda dezinfeksiýa çäreleri güýçlendirilip, işgärler üçin maska, ellik we gowru giyimlerini giymek talaby girdildi. Hiç çaýynda lukmanlar we şepagat oýalary maska giyip bilýärler, emma daşarda ýok. Poliklinikalaryň girilgelerinde barýanlaryň gyzgynyny barlaýarlar, ellerine dezinfeksiýa tepýärler. Meselem, nomer 1-nji, 8-nji, 9-njy we 15-nji poliklinikalarda änewde beýle däl, diýip Aşgabatdaky habarçymyz 26-njy iýunda aýtdy. Şol wagtyň özünde de onuň sözlerine görä keselhanalaryň we mekdepleriň administrasiýalaryna öz tanışlaryny koronawirus ýok bizde diňe pnevmoniýa bar diýip inandyrmak üçin buyruk berilipdir. Çelide häzirki wagtda ilatyň arasynda medisina kömegini sorap keselhanalara ýüz tutmakdan ähtiýaç etmek duýgulary artýar. Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylarynyň biri adamlar barlygy üçin hastahanalara gitmekden gorkýarlar. Bir adamda ýönekey sowuklama bar bolsa da hastahana salýarlar diýdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda COVID-19 keseliniň ýüze çykan hadisalarynyň ýokdugyny öňe sürýärler. Ýöne bu keseli anyklamak boýunça geçirilen işler barada anyk maglumat bermeýärler. Şeýle ilatyň saglyk ýagdaýy boýunça umumy statistikany çap etmeýärler. Döwlet habar beriş serişdeleri koronavirus we global pandemiýa temalaryny düýpden gozgamaýar. Bu ýagdaýda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň halkara bilermenleriniň garaşylýan sapary Türkmenistanda COVID-19 keseliniň hakyky ýagdaýyny aýdyňlaşdyrar diýip garaşylýar. 25-nji iýunda Azatlyk radiosynyň bütün dünýä guramasynyň bilermenleriniň Türkmenistana saparynyň makullananlygy ma'lum boldy. Bu arada Azatlyga bütün dünýä Saglyk Guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň medpuat gullugynda habar berildi. Sosial mediýany petekli saklaýan Türkmenistan köpçülikleýin habar terişdeleriniň işini olardan peýdalanar. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 24-nji iýunda ýurdun habar berişleri işlerinin hem de medeniýet pudugynyň ýol başçylary bilen geçiren iş maslahatyny ýene bir gedek ýurtdaky ösüşleriň media arkaly wagt edilmegini talap etdi. Bu barada TDH habar berýär. Öňkü propaganda talaplarynyň tapawutlukda bu sapar prezident köpçülikleýin habar berişleri işleriniň işini meşhur sosial media saytlarynyň peýdalanmagy tapşyrdy. Medeniýet we media ulgamyna ara alınıp maslahatlaşylan beýleki meseleleri bilen bir hatarda prezident milli ykdysadyýetiň ähli pudoklaryna gazanlan üstünlikleri dünýä jemgyýetçiligine ýetirmek üçin içerki köpçülikleýin habar berişleri işleriniň maglumatlaryny meşhur sosial torlara yerleşdirmegiň möhümdigini nugtady diýip TDH ýazýar. Agentlik bu barada türkmen diline beren habaryny sosial torlar ýa-da sosial media sözlerine dörek umumlaşdyryp, internet ýa-da sanly ulgam sözlerini ulanýar, sosial torlar aglamaýar.
Bellemeli yeri prezidentin resmi mediýanyň işine sosial torlardan peýdalanmak barada beren tawsyrygy TDH-nyň habaryndan ma'lum bolşuna görä ýurtda gazanlan gaýdylýan üstünlükleri dünýä jemgyýetçiligine ýetirmegi maksat edinýär. Prezidentin tawsyrygynda sosial mediýanyň yerli auditoriýalary zerur maglumatlar bilen üpçün etmekdäki ähmiýeti agzalmaýar. Halkara hukuk toporlarynyň hasabatlaryna görä türkmen häkimetleri ähli iri sosial torlary şol sany YouTube, Facebook, Instagram, Twitter ýaly ulgamlary petikli saklaýar. Gal berside prezidentiň resmi media we medeniýet sirişleriniň işine sosial mediadan peýdalanmak barada beren tawsyrygy daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlaryň hökümete garşy sosial media arkaly guramalaşýan wagtyna yurt içine sosial torlardan öz siyasi pikir garaýşlaryny beýan etmäge synanýan adamlaryň bolsa berk izarlamalara seze war edilýän wagtlaryna gawat gelýär. Türkmenistan medeniýet azatlygyny berk çäklendirýän ýurtlaryň hataryna galýar. Serhesiz reportýorlar guramasynyň dünýädäki medeniýet azatlygynyň ýagdaýy boýunça aprel aýyna çap eden hasabatyny Türkmenistan bu reytingde dünýädäki 180 ýurduň arasyna 179-njy orunyna ýerleşdirildi. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň hökümeti Twitter we Facebook ulgamlaryna özüniň resmi hasaby bolmadyk az sanly ýurtlaryň hataryna galýar. Türkmenistan Azatlyk radiosynyň hemde Türkmenistan barada habar berýän garaşsyz çeşmeleriň web saytlary petikli saklanýar. Türkmen prezidentiniň sosial mediadan peýdalanmak barada eden talaby ýurtda petikli Abaşanyň Türkmenistanyň elçixanasynyň web saytyny ýurdun çägine täze koronavirus ýokunjunyň dören bolmak ähtimallygy barada beren habaryny Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň galpatlandyrmagynyň ýygyanyna gawat gelýär. Türkmenistanda koronavirus aladalarynyň arasynda balyk sowdasynyň gadagan edilmegi onuň gara bazarynyň emele gelmegine getirdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan welaýatynyň habar berýär. Ýurtda derýalardan, kanallardan we deňizden balyk tutmak hemde olary satmak henis hem gadagan. Türkmen maşynyň çelekeniň, Türkmen awadyň we kerkiniň her gün 5 tonna balyk satýan bazarlary henis hem ýapyk bolmagynda galýar. Bu gadagançylyk gruply adamlar üçin balygyň gizlin gara bazaryny emele getirdi diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 25-nji iýunda gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä balygyň gizlin sowdasy Balkanyň çeleken we Lewabyň kerki sebitlerindäki daýhan bazarlarynda ýola goýulypdyr. Bazarlaryň öňünde ýörite adamlar durup olar ýuwaşlyk bilen balyk gerekmi diýip soraýarlar. Bu edil dollaryň gara bazar sowdasy ýaly bolup adamlar gerek diýse olary ulaglaryna mündürip çet ýerlere alyp gidýärler. Bu ýerde olar diýri balygyň her türlü görnüşini hödürleýärler diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtda adamlaryň ençeme aýbary bazarlarda tapdyrmaýan balygy bolan islegleriniň artmagy olaryň bahalarynyň keýigiň şahyna çykmagyna getirdi. Çelekendäki balygyň gara bazarynda 1 kilogram kefal 80 manatdan satylýar. Geçen ýyl onuň bahasy 20 manatdy. Bekre balygynyň 1 kilogramy 700 000 manatdan bahalanýar. Geçen tomuz 500 manatdan satylýardy. Gara balyk 200 manatdan, selyotka ýagny takkaz balygy 100 manatdan we leňeç 200 manatdan satylýar diýip habarçy belledi. Habarçy kerkiniň käbir ýaşaýjylaryna salgylanyp bu ýerde 1 kilogram lakka balygynyň 100-150 manat aralygynda bahalanýandygyny aýtdy. Geçen ýyl bu balyk 50-70 manatdan satylýardy. Sazan ýagny kepir balygynyň 1 kilogramy 100 manatdan, ýylan balygy 80 manatdan we beýleki ýyrtyjy balyklar 150 manatdan bahalanýar. Bu bazarlar köp adama ziýan bolsa, käbir adamlara ulu gazanç çeşmesi boldy diýip habarçy belledi. Onuň sözüne görä ýurtdaky balyk gadançylygy sygyr, goýun we geçýaly mal etiniň bahasynyň hem gymmatlamagyna getirdi. Häzir balyk bolman üçin hemmeler mal etini iýýär. Bu ýagdaý mal etiniň gymmatlamagyna getirdi. Häzir mal etiniň döwlet bahasy 18-25 manat ýöne bu baha et alyp bolmaýar. Sebäbi häzir çylky et 58 manatdan, malyň bonfile bölegi 85 manatdan, goýun we düýe eti 38-45 manatdan bahalanýar diýip ol belledi. Habarçy Türkmen hökümetiniň koronavirus balykdan ýokuşýar diýen şüphesi esasında ýurtda balyk tutmagyň we satmagyň gadagan edilendigini aýdýar. Türkmen häkimetleri baýdylanlary ne tasdiklaýarlar, ne de inkar edýärler. Koronavirusun balykdan adama ýokuşýandygyny tasdiklaýan ilmi iş ýa-da subutnama ýok.